Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de saylanan haberler. Habermizin 2024 yılın 10. yanvarına kısanına. Eşiretli fiyatı Türk üçün arzan bahalı bilet. Türkmenistan aviakompaniyası Cidde ve Kuala Lumpur'a qatnawlara başlayar. Hind Judar Türkmen modası öz keşfine eye bolýar. Türkiýanyň prezidenti Qırgızstana saparda bolar ýaly habarlar size ýetirýär. Mehriban tamaşaçylarymyz geliňini bolsa habarlarymyz bilen haf giňişleýin tanışyp bolalım. Eşiretli fiyatı Türk üçün arzan bahalı bilet. Ýokary hili fiyatçylyk hyzmatlaryny hödürleýän Eşiretli fiyat gojalyk jemgyýeti Aşgabat Istanbul Aşgabat uğru boýunça arzan bahalı bilet mümkinçiliginden peýdalanmaga çagyrýar. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Aşgabat Istanbul Aşgabat uğru boýunça uçar gatnawynyň avia biletiniň bahasy bary ýogy 490 ABŞ dollaryna deňdir. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Türkmenistanyň ygtyýarlandyrylan agentlerinden Eşiretli fiyat gojalyk jemgyýetiniň kassalaryndan Aşgabat Istanbul Aşgabat uğru boýunça arzan bahaly biletleri satyn alyp bilersiňiz. Bu arzan bahaly biletleri 2024 ýylyň 31 martyna çenli döwür üçin satyn alyp bilersiňiz. Ýöne arzanladylan biletleriň satywy 15 ýanwara çenlidir. 15 ýanwardan soňra arzan bahadan bilet satyn almak mümkinçiligini ýitirýärsiňiz. Talipler üçin bilet ýeňilligi. Şeýle hem Eşiretli fiyat gojalyk jemgyýeti talipler üçin bilet ýeňilliklerini hödürleýär. Ýagny talipler bu gojalyk jemgyýetiniň kassalaryndan amatly şertlerde bilet satyn alyp bilerler. Bunun için käbir şertler göz tutulypdyr. Olar hem Eşiretli fiyat gojalyk jemgyýetiniň öz amaly aşyrýar. Talipler Eşiretli fiyat gojalyk jemgyýetiniň edarasyna baryp, Miles in Smiles kartyna taliplik agzasy bolmalydyr. Berur bolan resmi namalar taliplerini tasdiklayan resmi nama, hökmany suratda pasportyň nüsgasy, yerli we biometrik pasport. Miles in Smiles kartyna taliplik agzasy bolmak üçin näme etmeligi siz gyzyklanýan bolsa, Eşiretli fiyat gojalyk jemgyýetinden maglumat alyp bilersiňiz. Fiyat etmek isleýän bolsaňyz öňünden amatly bahalardan biletlerinizi alyň. Eşiretli fiyat gojalyk jemgyýetiniň salgasy Aşgabat şäheri Gakuliýew köçesiniň 96-njy jaýy. Peykan binasynyň 2-nji gatynda ýerleşýär. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 90 13 33 864 98 13 33 863 56 73 88 75 39 99. Türkmenistan aviakompaniýasy Cidde we Kuala Lumpur'a gatnawlara başlaýar. Türkmenistan aviakompaniýasy 2024 ýylyň 1-nji çäreginden uçar gatnawlarynyň toruny giňeldir we aviakompaniýa Saudy Arabistanyň Cidde hemde Malaziýanyň Kuala Lumpur şäherine aviagatnaw hyzmatyny berip başlar. Kuala Lumpur şäherine gatnawlar 15 fevralda, Cidde şäherine bolsa 16 fevralda başlanar. Aeroroutes kompaniýasynyň saýtynyň maglumatyna görä Türkmenistan aviakompaniýasy Cidde şäherine hepdede 3 gezek, Kuala Lumpur'a bolsa hepdede 2 gezek uçar gatnawlaryny ýerine ýetirer. Hind Judar Türkmen modasy öz keşbine ýa bolar. Fransuz moda birleşiginiň ýol başçysy Hind Judar Türkmen moda dizaynerlarynyň işine ýokary baha berdi. Fransiýaly mehman paýtagtymyz Aşgabatdaky modalar öýüne ýaýwanlandyrylan Türkmen milli libaslarynyň görkezilişine gatnaşdy. 3 günüň dowamynda Aşgabat, Mehirli Venan, Nur Ýüpek, Peýker modalar öýü tarapyndan taýýarlanan milli libaslar toplumynyň görkezilişi boldy. Bu moda görkezilişi dawrasynyň çäklerine Central Asia News saýtynyň sowallaryna jogap beren Fransuz moda hunermeni Hind Judar şu gezekde fergi hakykatdan hem Türkmen dizaýnynyň we Türkmen modasynyň öz keşbine anlam bilen eýe bolandygyny ýene bir gezek tasdiklady. Men bu urda ençe ýyl bäri işleýän hunermen hökmünde milli stil moda dünýäsiniň häzirki zaman tendensiýalary bilen utgaşdyrmak baradaky bu paýhasy we oňat däwi elmydama goramaga çagyrýar diýip ol bellidi. Hind Judar el bilen ýapalan nagşylaryň we baý renkli matalaryň şu neçeni fersaplyk bilen saklanyp galan Türkmen halkynyň aýrylmaz we beýik mirasydygyna aýratyn ünsü çekdi. Türkiýanyň prezidenti Qırgızstanda saparda bolar. Qırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarov öz ýurduna resmi sapar bilen gelen Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Hakan Fidan'y kabul etdi. Sadyr Japarow durşugyň başlygyna iki ýurduň arasyndaky ähli ugurlarda okguny öpdirilýän iki taraplaryň gatnaşyklaryň depkine kanagatlanma berildi. Durşugyň dowamynda Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Qırgızstana meýilleşdirilen sapary, şeýle hem şol saparyň çäklerini iki ýurduň arasynda strategik hyzmatdaşlyk boýunça ýokary geňeşiň mejlisinde görülen taýýarlyklar barada pikir alışdy.
Şeýlekem saglyk goraýyş, energetika we maliýe pudagy mundan başga da sewit howpsuzlygy bagatdaky meselelere garaldy. Hakan Fidan mehmanföýerligi üçin minnetdarlyk bildirip, iki ýurdun liderleriniň bilelikdäki tagallalary bilen özara bäxtli gatnaşyklarda oňat netijelerin gazanandygyny bellidi. Türkiýe Respublikasynyň Daşary işleri ministri Hakan Fidan bu saparyň çäklerini Kyrgyzstanyň Daşary işleri ministri Jenbek Klubayew bilen doşdy. Iki ýurdun arasyndaky feodal dolanşygyny artdyrmak, şeýlekem Kyrgyz-Türkmaýa goýum gabnasyny döretmek babatda hyzmatdaşlyk etmäge taýýarlyklaryny bellediler. Mundan başga da Kyrgyz raýatlarynyň Türkiýanyň lukmançylyk edaralaryna mugat bejerigi almagy mümkinçilik berýän ulalaşygy täbeden durmuşa geçirmek meselelerini garadylar. Mehriban tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem saýtymyzdan Türkmenistanyň prezidentiniň milli garaýşlary Birleşen Milletler Guramasynyň resmi namasy hökmüne neşir edildi. 2024-nji ýyl üçin türkmen gazak gatnaşyklary maslahatlaşyldy. Türkmen täjik gatnaşyklary aral maslahatlaşyldy. Taylor Swift Michael Jackson'ın rekordyny täzeledi ýaly başga da köp sanly habarlarymyzy Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanawy görüşýänçek hoş, sag bolun.